18 ýaşymy aýdyp bereli. Agamjan seň hormatyňa aýdyp berjek. Janyň sag bolsun. Gel eý dünýe, bi söwdany oňlasaň, seniň bilen alyş-çalyş edeýin. Sen-ä garyp ýaşlygymy gaýdyp ber. Men bar baýlygymy saňa bagş edeýin. 70 ýyllap der saçyplar gazanan sylag-serpaýlarym seniňki bolsun, üstesine hiç zat talap etmäýin, diňe 18 ýaş meniňki bolsun, elimden al, al elimden derejämi, çynyma diýmen, iň bir zabun işi ber, ýöne ýetde-gütdelikde geçirilen düýşe dönen şol 18 ýaşym ber. Seňki bolsun, içi ýumşak maşynym, Seňki bolsun gatbar-gatbar otagym, Maňa besdir şol on sekiz ýaş bilen Garyp çatmam, şol köneje ketegim. 1001 aladadan hum bolan kelläm, Deşik pökgi ýaly bolup ýeňlesin Bu kakabaş günleri küýsän ýüregim. Porhan bolup, gursagyma sygmasyn, Öňümdäki mele myssyk nany al, Deregine ýylçyr gara daşy ber, Daş çeýnäpler, gum ýalaplar oňaýyn. Ýöne diňe şol on sekiz ýaşym ber. Öwezini almaga ýitirilen ömrüň hakym barmy, ýokmy? Hany aýdyp ber. Men bu dok durmuşy saňa bereýin. Sen garny aç, şol ýaşlygymy gaýdyp ber diýýär halypa jan.